Toyota Camry 2018. Hemmeňe salam, menden Abzor bu. Yürüýte 2017, 18, 19 Camry'ni çekip beräý diýenler üçin, Camry fanatlar üçin zavodskoy S-Class Radnoy A kraskadır. Salonu görkedeýin. Birinji bilen salondan başlaýyn. İdealny garajy salon. Hiç şeýle çyzyk, ýene bir zat, defekt, oňa zatlar ýok. Na görüşüňiz ýa, zavodskoy probek 51.000, hiç şeýle ütgen zady ýok. Ýekece aýtmaz zat, şurada rulun aýrabagy çykanlar olanlar. Şoň üçin şoňa görä birden satyn almak isteseňiz diýip aýdan, maşyn satlykda dur. Eski sideniýalaň sastaýanysy idealny, hiç şeýle çyzyk, ýene bir zat, oňa zatlar ýokdur. Maşyn realny budjetny Lexus'a däl ýöne budjetine göre edil şu bahada men pikirimçe idealny maşyn edil şu bahada. Sebäbi elbetde Lexus has gowdur ýöne bahasama da Lexus'un bagajnyň açylşygy pultda açylýar. Özüne öre ullukan bagajnyk zapaskalar yerine hiç şeýle ellenilmedik, açılmadığım da şu. Maşyn gelişi ýaly. Dur. Ýekece kemine ama aýtmaly diň öwmeler maşyny. Şunu el bilen ýapmaly bagajny. Pult ýapylýan olan olsa gaty gowy bolardy. Ben özüm Amerikada şunu sargadym özüme ýöne. Bu maşynlar erkekçe men şu arka görsem gaçdy. Lexus YS 350 sürümden soň ýöne bahasam YS'in 2 kymmat da. Motorynyň işleşigini görkedeýin size. Yok man suratda. Motor 2,5. Ýene bir zat start stop ýok. İkinji kemi açar. Men pikirim uje 2010-njy ýylda onun da uje gitirmeli açary gerek gel. Elbetde bas start stoplu komplektasiýony oň üçin aljelni pul tölemeli. Şo zat bolmasa gaty gowy bolardy. Aljelni üçin pul töljek bir knopka üçin. Şu açarda emma zady dakay şörik. Gerek gel açar hiç şeýle. Start stop diýil ýani. Motoryň işleşigini görkedeýin. Monitor klip görkedendir. Klip görkeden monitor. Motoryň ses çaşy. 2,5 motor ulanlar idealny görkeder. Näzir ýakyndan hiç şeýle ýağ, ýene bir zat, hapa, gum, oňa zat ýok. Maşyn realny arasa hiç şeýle kem ýok. Motoryň sesiniň işleşi size barýanlar arkaýnam. Kakras gulşitriň sesini soranlar we şolar üçin gulşitriň sesini dinleýär. Komplektasiýasy S-Class zavodskoy. Var 2 san kemine aýtdym size, maşyna 2 san halamadyk sadym. Ýani bagajnyň elle ýapylmasy. Lexus'da edil şoňal halamadym. Biram ýani açar, start stop bolansa has idealny bolardy. Maşyna Amerikadan getirildi. Mundan aşkada maşynamyz bar, olarda Abzor çykar. Aşakda men nomerim goýjak. Jaňlaşyp bilýäňiz, zavodskoy Radnoy A-dyr olanlar şoň renk Radnoy A, hiç renk ütgedilmedik. Şoň üçin ýörüte Radnoy A kraska isleýänler üçin maşyn taýynjak. Lüboy wagtjaň etýäňizde gelip alyp gelibermeli, kime gyzykly bolsa. Bahasynam liçkada men jogap bererim.